Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 3-nji iýulyna aksanyna Beýik Britaniýanyň ministri Türkmenistana saparda bolar. Kyrgyzstan özüniň akylly şäherini gurmakçy. Biden Ýewropa ýurtlaryna saparda bolar. Mehriban müştaqlar, gelingende bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Beýik Britaniýanyň ministri Türkmenistana saparda bolar. Beýik Britaniýanyň Ýewropa meseleleri boýunça ministri Leo Diorty Merkezi Aziýa döwletlerinden Täjikistana we Türkmenistana saparda bolar. Onuň bu sapary Sowet ýurtlary bilen energetik howpsuzlygy, howanyň üýtgemegine garşy görüşmek boýunça hyzmatdaşlyk hemde sowda gatnaşyklaryny pogtalandyrmak ýaly ugrlarda özara pikir alşmalary geçirmekden ibaretdir. Bu barada Beýik Britaniýanyň Daşary siýasat edarasynyň resmi saýtyna belenip geçilýän. Britaniýa ministri özüniň ilkinji saparyna Täjikistanyň Nurek bendine baryp görür. Ol bu ýurtda geçiriljek dowuşçuklaryna arasa we howpsuz energiýa üçinçiligi hemde klimat howplaryny aradan aýyrmak babatda pikir alşar. Türkmenistanyň resmi ýollaşlary bilen geçiriljek gepleşekleriň barşyna metan gazynyň azaldylmagy, Sowetde howanyň üýtgemegine garşy görüşi güýçlendirmek ýaly ugrlardaky hyzmatdaşlyk meseleleri aralyp maslahatlaşlar. Şeýlekem Türkmenistan bilen Beýik Britaniýanyň arasyndaky sowda ykdysady ugrlar işçileşdirmek ugrlary boýunça pikir alşylar. Şeýlekem Britaniýa ministri Aşgabatda amal aşyrýan saparynyň çeklerini Türkmen halysynyň muzeýine hem baryp görür. Kyrgyzstan özüniň akylly şäherini gurmakçy. Kyrgyz Respublikasy hem özüniň akylly hem ekologiýa taýdan arasa şäherini gurmagy meýilleşdirýär. Munyň üçin ýurduň esasy syýahatçylyk merkezi bolan Asakol welaýatyny meşhur kölüň kenaryna Asman adly täze şäheriň düýü tutuldy. Bu şäheriň düýüniň tutuluş dawrasyna Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow, Türkiýeden, Hindistandan, Birleşen Arap Emirliklerinden, Katardan gelen maýadarlar gatnaşdy. Geçirilen dawarada maýadarlar özleriniň tassamalaryny tanıştyrdy. Dawara gatnaşan kompaniýalaryň eko şäher, sany senagat, syýahatçylyk, ýeri howa menzilleriň, mehmanhanalaryň, golf klublaryň, seýilgetleriň, muzeýleriň, kino sunugatynyň gurulşy boýunça ýürütilişen kompaniýalaryň wekilleridir. Asman şäheri 4 bölege bölünip bu ýerde akylly täjirçilik we sport güýmenje bölekleri bolar. 500-700 miň adama niýetlenen bu şäheri 7-10 ýyllyk gurmak meýilleşdirilýär. Bu şäheriň Saudy Arabistanyňky Niyom emirliklerdäki Mastar City, Şwetsiýadaky Gunwatara Gawan hemde Hytaýdaky Gunjulwasy ýaly ýeri şäher gurulşyk tassamalaryna migdeş bolmagyna garaşylýar. Dawarada çykyş eden Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarow bu tassamanyň garaşsat Kyrgyzstanyň syýahatçylyk hemde maýa goý mümkinçiliklerini ösdürmäge gönükdirilendigini bellädi. Biden Ýewropa ýurtlaryna saparda bolar. Aktamyň metbuat sekretary Karine Jean-Pierre Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joe Biden'in Ýewropa ýurtlaryna amal aşyrjak sapary barada maglumat berdi. Prezident Biden şu ýylyň 9-3 iýul aralygynda Ýewropanyň 3 ýurdunda, Angliýada, Litvada we Finlandiýada saparda bolar. Biden Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen Beýik Britaniýanyň arasynda iki tarapdaýyň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny pogtalandyrmak maksady bilen Beýik Britaniýa sapary bilen barar. Ol bu saparyň çeklerini Beýik Britaniýanyň paşasy Karl III hemde premier ministri Rishi Sunak bilen dowuşar. Soňra Biden NATO guramasynyň 74-nji sammitine gatnaşmak üçin Litvanyň Vilnius şäherine saparda bolar. Şeýlekem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti 13-nji iýulda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Skandinaw ýurtlarynyň başlyklarynyň sammitine gatnaşar. Ol hem Finlandiýanyň paýtagty Helsinki şäherine geçirilýär. Ine mehriban müştaqlar, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar gepleşimizin şoňky sanyny seýetirmekden habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Belarusyň prezidentini gutlady. Arkadaş şäheri Akal Teke bedewleriniň mekany atly halkara maslahat geçirildi. Arkadaş şäheriniň 10 miňlik stadionyna ilkinji futbol dowuşy geçirilýär. Habarlary Ata Vatan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşimizin näme sanyna görüşýänçä, hoşça bolun.